Hanha, söhbetin ödüm gelýär. Salamu aleykum. Salamu aleykum. Salamu aleykum. Taglykyň söhbet. Ýagşy, gowmadyňyz. Ha, şükür. Ine tanış bolun. Beýit radiodan gelipdir. Habarçy. Gelejegine önem bildirleýän ýaş türgenler barada gepleşikler toplumyny taýinleýän eken. Mene seni teklip etdim, söhbet. Häzir türgenler şu çeli wagt bar. Oturup gurrun edim. Birla, men oňalar mukam. Şu mikrofon görsem men duran yerim durada. Bolmasa başga olanlaryň birine haýat edip göräýin. Yo, onuň bolmady nim, bolmaz. Hani ýaýdanma sana. Üýtgeş klat ýoklaýyn. Berlen soralara jogap bermeliler de. Barnym, bar. Bol ya. Hani başardygymdan. Gayrat et. Sağ olun. Ola, sağ ol. Kärdat gurlamölümkä. Adam däl. Şu eliňizde klatlar görsem mene dogrusy derwasy berýär. Sen mikrofonu ünsen berme söhbet. Arkayn özüň arada gurlaber. Han şunda kaly? Näme gurrun bersemkäm? Özüň arada taekwondo barada Başardygymdan gurlajak bolaýyn. seret söhbet. Biz näme dellisene? Gurrunymyzy sen çağalyk gilläňden alyp gaýdaly. Ine islenip türgeniň şowluklara yetmegi onuň ilkinji ädimlerinden başlaýar. Ana şol ädimleriň şowluklara yetmeginde de ökde tälimçiň orny gatyly. Ine şu gurrunlar bilen söhbetimize başlaýaly. Bol ya. Gurlaberýinmi? Owa. Men ilkinji tälimçim Pirlaga däldi. Başda men başga tälimçiä gatnap başladym. Wa aleykum esselam. Ene oğlum, taekwondo şu yerde. Ha. Elin berk tut. Düşündün mü? An seni işlever. Siz men yanmamı. Salamu aleykum. Wa aleykümselam. Bağışlan, siz Bayram Meredov mi? Owa men. Men şu oğlumu sizin toporňyza ýazdyraýsam dik geldim. Eger mümkin bolsa.
Boluga bolur goli. Yönü sportun bu görünüşü antada değildir. Wah, özüme garsa başga bir yeňilrek görnüşine saljak boli. Özü ýene taekwondo diýip ýerde tutdy. Sen adın kim goççy? Ferhat. Tügöleme. Başlayşa erbette. Yönü türgöllüşü gatnaşyň şolar ýaly dogumly bolaydy. Şagalar bir wagt batyrajy gatnaýarymda soň birden içileýär. Men ezilemen, men çempion olasym melya. Tügöleme. Sen çempionluň soň maslahatlaşak bolmy? Häzir çy topara biraly. Berdi. Hokaka. Gel oğlum. Şu jagada olan eski çalışanı tomudu gorka. Bolya. Tag bolam. Ellemoni, o men eş koýanım. Men haýsyna goýanamma? Barana iň soň qagoy. Atırak. Candırak. Urguy. Urguy. Urgu mu şu? Şu urgu mu? Ne mi diyen özünü düşünen? Depen, Ne men depiyen? enzamy. İnzam değil şu karşındaki. Karşıdasın. Şunun mu? Şunun mu kaytalım? Öňümdäki duran garşdaşym depen. Ne emre depiyen? Ayak bilen. Dep. Batlırak. Zalırak. Erbet değil. Yönü yeni işlemeli. Hani yer. İki çak görüşün bir göreli. Berdi, yuvasına vur, teyde olunca. Tayin mi? Başla. Ay, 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 ay. Ayağın ağırdaydın mı? Tırtaya değdin mi? Yok genciga yok. Etin ağırdandım. Ay. Başta bir ağırar. Son geç gider. Görebilecek mi? Hani? Yuvası dönmez. Ay. Be, var geç oturay. Neyle? Ağır ayrışacağım. Yürep bilecek mi? Bilemem. Sen şu ulukça git de deyin atana. Bolya mı? Bar gayda, bar. Yür. Vah! Başta ettim men şunu şo yere gatnatmalyp. Hey! Urşup, depsip görmeden ömür kär bolarmy? He? Can oğlum. Ece men taekwondo goýarýana. Ana gowersen. Ayıcıňy ne diýipsiň? Kanarona ece seret. Ağırmaýsyny. Yalan sözleme. Maral, çiýşir oturmasana. Aýyrlar gider da bir kundan. Ha o talimçimiz guttular diýdi, ki turgan eşi geçenni. Inniki turgan näşik bolmaz. Şo yere aýaňam tekmersiň. Ağırçak bolsa, nirde bolsa da bahana tapılar. Ýokla. Annama gorkok diýerler da. Kim? Hemmeler. Wi, diýseler diýbersinler. Olan gorkok diýenler bilen sen gorkok bolmarsyň oğlum.
Doğrudanam çağalykda şunça päsgelçilikden soň ýoluny dowam etdirýmek. Olara da düşünmek kıyın. Kim çağırsan şikayet alan nesliye? Onsoň şo zatlardan soňra türgünleşiňi dowam etdirmäge mümkinçilik beren güýç nämedir öýdýän? Yan kaydısım ýaly sporta bolan söýgüýüm. Soňam näme? Kakam, ejem. Näçe kıyın görselerem men tälimçiň eline tapşyryk gaýdanlaryna maňa uly ynam bildiripdiler. Ana şol ynamyň güýji mükadiýe. Ey, aşır. Oğlun yine de türgönüne şo gatnapýar. Tälimçisiniň ýanyna barda aýt. Söhbede şo ýere barma gadagan etsin. Biziň diýenmiz etmän, ejesine de maňa da duýdurman, oglum şu ýere gatnaýar. Siz gaýrat edip oglumy şu ýere gatnamagy gadagan etseňizler. Eger siz garşy bolup tursaňyz, men etjek ilajym ýok. Men oňa gelme diýär. Ýöne, Siz gelme diýseňiz, gelme de. bilýän. Ýöne gelejegini anam marçaganyň elinden gidýänini gynanýan. Wah, menem düşünýänle. Ýöne ejesi iňirdäp baňa gün beren ok. Oňa da düşünýän. Olam ene de. Elbetde anhap del ejesine de. Agyr degendir. Ogulçugy aýaçygyna agyryp berdi. Ýöne goragyny saklap bolmaz oglany. Siz gaýrat edip men haýysdym bitirin. Bolýa. Tidar kıyın bolayın. Tekvandoda esasy urgularyn köp bölegi aýak bilen ýerine ýetirilýär. Oň üçin näme etmeli? Algamaly köprek. Oturup durmaly. Aýaňyz ýadyma diýil hereketde bolmaly. Düşünüňizmi? Aýaň ağrynokmy? Yo. Ejen kakyndan ysydallyňmy? Ruhydallyňmy diýen? Onu bar gidiver. Bar. Häzirdiň aýak bilen işleýär. Düşünüňizmi? Bar gidiver diýe. Bar. Sport bilen meşgulanyp gördüňmi? Ha, o tekvando atladım.
Tälimçin kimdi? Bayram Meredov. Oho. Bayrama gowy tälimçidir. O taýdan näme üçin gaýtdyň? O tayının turuna şu sapaklama gavat deliyadi. Alayın da ha? Yer bolýa. Oň ýaly bolsa gatna ber. Ýöne. Tertip düzgün hemme ýerde birdir. Bolýam oğlum tertipli bolaryn. Bar onunla, eşiklerini çalışır. Ejo tay Bayram Meredov'un kanakda tälimçi kän bir kyn zat beren o. Onundan gurrun bolmaz oğlum. Ine görürsün yine bir gün bir ýeriň agyrdyk gelersin. Ağırtıp gelmen ejo ağırtıp gelsem gatnatmay. Wah can oğlum. Menem sen höwesiňe böget bolasym gelenok. Ýöne gorkýan. Korkma ejo serasaply bolaryn. Beýdip çağan saklap bolmaz maral. Ontoňam gorulun öde çöp kaçar diýipdirler. Ontoňam men tälimçisine gowy edip tapşyryk gaýdaýar. Bordiýa ejo. Bolýa oğlum. Ýöne serasap bolgun. Bolýa ejo. Töhwet. Çağırykda alynan şikesin soň-soňlarym ýatladýan wagta az bolmaýa diýerler. Sen alan şikesin soň-soňlarym bildirdimi? Ya madalca bejerganlyňmy? Seret öwes. Sportda tälimçiliň usatlyk bilen berýän tawşyryklary, şeýle hem ähli edilýän lukmançylyk kömekleri bugüne jaý bolany, ähli kynçylyklar aradan aýrylýan eken. Amen ýagdaýymda bir şeýleräk bolupdy. Aşgabatyň birinçiligining urunnaky ýarşy bolupdy. Oğlanlar, akşam ara gelip yine koşmasa turgönleşip geçmeli boldy. Aşgabatyň birinçiligi ugrundaky çempionata yine 2 gün kaldy. Bizden hem siz gatnaşýaňyz. Şoň üçin hem aýratyn taýinlanmasa bolmaz. Häzirlikçe bolsa gaýdy ber. Akşam 7-de yine şu ýerde duruşur. Töhwet, sen kal. Töhwet. Sen ýagdaýyň gowy dämi? Gowy pirlaga. Menden arkaýyn olun. Özüň bilýän. Şu ýaşlar biziň Aziýada gatnaşyp gatnaşmadygymyzy kesgitleýänler. Bizden 4 san agram derejesindäki oglanlary çykarmakçy. Olardan hem tamam var. Sen agram derejeňdäki esasy garşydaşyň kimdigine özüň bilýän. Beýle welayetlerden hem güýçli turganlar geler. Ýöne esasy ünsi berdägin durmaly. On güýçli turganlygyna häsiýet ýok. Şoň üçin hem töhwet. Beýliňi gaty berip guşamadan bolmaz. Nädir? Alyp çykarsyn. Nesip bolsa. Bolýa. Bar onna senem akşam açyldy diýinjiň alyp. Sag olun.
karşılık bayın üçündür. Bir kere uruşuş tilsimli kötüp durmy? Ya, Demiş onu. Bayram ağam mektebi de. Sen esasdan onpancırık kızsa. Fikirlenmeye may verme. Sen artık başlık sen tarafında. Aydanlarıma düşündün değil mi? düşündüm. Ayağın neydi? Bolsa. Annenni beydi oturma. Var git de eşiklerini çalsırın. Pirli, Bayram ağa. Şu edek baş bayrağı bercege dällik gölü. Ağdawluk, şoğulluk kemterlik etti de. Pirli. Şoğulluğum bu işlerin tarafında var ya. Şoğsuzluğu bahanalamasanız da. Qoğusu özünüz biraz tijen. Hani var öyle. İnniki arşa çelli ıqsımlanarsa. Yöne bu turgununa bu ayağının inniki yarşı şelli özüne gelip bilmesi gerek. Ya başka bir yerin tayinlacak. Onun çotunu görüveririz Bayram ağa. Sağ ol. Sağ ol. Ne ettin oğlum? Yendin mi oğlum? Ece, Uy oğlum, ova enemlere gidip ona da emettirip gelerse mi kam ya? sen pikirlenme oturum oğlum. Gidova. Enen o çöplerden yapkılar tayinlap, emeder welin, hediller edersin. Hava, şu an havaanam tebigatınam qoğu vakti. Bayırda turgunlaşugam geçerin. Hedil ederin. Onu soňam enemem görasym gelýär. Oňar ýaň oğlum.
Eneňem göwünni göterersiň şeýseň. Oho! Hey! Kara hanım! Neyli? İsin ısmadım ben. Yine söhbetcan. Şuurduktanım iyisene balam. Sağ ol ene, sağ ol. Beydip alara da kalmalarla ene. Kakın ecen dağılaram sağ gurunu işlep yorum oğlum. Yaxşı, şükür. Köp salam yolladılar ene. Sağ ol balam. Esen bolsun. İyi veren getiren sağ bolsun. Vah boyundan aylanayın oğulcuğum. Şeydip enen görmeyene gelmeli oğlum. Bu ene mi? Ene geldi mi ene? Ene, öz yağdaylan nayli. Bir mutar var oğlum. Sizin başına zaman olsa bizim kim şoň bilendir de. Çay içip otur oğlum. Hani, bir Qurban ağam da görünün o ene? He, Qurban ağaň mı? Ay olaram nemede? Gelinin özünün kiçisi çay toyotdy de. Şoňa diýip goňşawa gitdiler. Ay menem isem boljakda. Ay, garlygy bakan edip galaýdym oglum. İştaşa mal garat etmäge de adam gerek. Doğru ene. Yurt karşılarsın, kutlu olsun. Tebipçiliğe mi diyen mene? Yayını koydun mu? Goňşy olam gelse tebipçilik edäýmezem oglum. Öňki ýaly tebipçilik edip bilemok. He, näme söhbetjan? Bir ýeriňi agyrtdyňmy? Ay yok ene ağrıyadıp ullaqan zat yoklu. Yöne biraz şu ayağımı ağrıttım. Vahy. Lukmandan becerge mallum bolmasa. Yöne onu da bir sünklemem berki deryal edip dermanlık ot çöplerden emedip beraysen qowul jok ýalla. O ýadyňda mene bir ot çöpden emedip beripdiň ha. Owa. Şol gaty gowy täsir etdi da ene. He. Men häzir saňa gowy emtaýlap bereýin oglum. Garaş, häzir edeýin. Ine seret oglum. Hormatly prezidentimiziň Lukman Wezi bilen ýazan kitaby. Ine şolar okasaň, türkmen topragyny ähli dermanlyk otlarynyň jemlenenligine gözüň ýetýär. Lukmanyň Wezi bilen ýazylan zatlar bir başga bolaýar. Otlardan gowja em ýasap 5-6 tun izli izine ýapar söýlen, gowlanır gider. Ýaş bedendir, derrewjik biter.
In oğlum, bejergenin bir tapkırını tamamlatagym bolýar. Hani daraklığına da bir kalıp gör oğlum. Aha. He, aha. Ağırsı var mı? Bäh. Ağırlar azımda yat bolapdyr enejan. Ay yine bir 3-4 gün emetsek, tut yalı bolarsyň. Inni gezim etmäni köpeldi berseň mor. Ay ece, beýdi sana buzaňlar derrew turgunlaşmagyna başlar. Ha, intek taekwondoňa ha irak bolaýmasa ine batar. Goýa bor janym, entek taýak wada bolmaz. Barsyn bitere gidersiň oglum. Waq janejim, taekwonda da taekwondo. Ey, bar şol ekenne. Wagt tapawdy näme? He? Bara bir şoda turda. Ha, ola ene. Oy, ayak çıtarmanyň sede. Enejan, sen emeden soň indi demir depsegem çydar Ay ene. koysana. Ana aýtdyma, sen altyn gadykdan oşasaň, deko turmaýa diýip. Bilseň, sen altyn urşmaga taýyna oturýarsyň şumat. Wagt janyňyz sag bolsa bolýar oglum. Sportda ýurdun agryny öwrenýän tammaka elimden gelen emmederin. Ana şey diýsen enejan. Bu Qur'an agama seni urlaşacak bolup şey diýip otur. Wagt şola. Taekwondo diýilýän büyük köşük zatlar enejan. Hey. Yıkılayman. Vay, birine it kovalak gelýär. Ýokla, ola söhbet. Aknabat aýdan akçygy. Ýa-na kam iti. Assalamu alaykum. Armanda. Salam, bar boljygym. Näme? Kömelek çöpleýäňmi? Hawa, kömelek çöpleýär. O sebetdäkileňiz näme? Ya dermanlyk otam çöpleýäňmi? Tebiň aktygy da. Ýokçygym, ol kömelek däl. Ol selme. Bolýa onu. Bolýa, Ýör Garahan. sag bol. Ýör. Näme? Näme? iş bitiradi öýdýän. Ene müň bar azabyny bidere gedädi öýdýän. Hani inne örbeydi oturmaly. İýdimi de uğraşaly. Karahan. Yürümeli yermedäken. Gel oturalım. Karahan.
Bar ya. Karahanın sesi mi ya? Şoyarla. Sağ ol Karahanım. Oho, inovator. Näme boldy ho? Ayaň agyrtdyňmy? Häzir bolmalla. Ayaň gata agyrtdyňmy? Owa, Karahan bilen köpden bäri bayra çykmamyz Bak, hey, ýör, ýör. köprek gelmeläp turupmy näme? Ýör ani. Vah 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 valam. Gatwegen aýdymmy? Sere sabrak bolmaly jan oglum. Vay. Inni hemme emini täzeden başlamaly boldy. Deleli oglum. Şu ayağımın ağır sayırlı deyip göğünüm ötürlümü näme? Deleli yok oğlum, deleli yok. Önkü dertine değil oğlum. Qaňrylypdyr söhbetçan, qaňrylypdyr. Oň yarasy yeňille söhbetçan. Ýöne biraz wagt gerek bor. Ay nämeje? Bugünler meydana çyksaň, kömelek ýygýan gyýz gelinlerim känne. Gaýdasy geler mundan buzaňlary. Özüň gelmäkäň, habaryň ýetip durandyr oğlum. Bizim internetimiň işleşi şäheriňkiden kem däldir, inovator. Ay näme bileýin menem Karahan aýdan röýdüp, şondan göwüni gara boldum lay. Ana gysga bersek, Karahanyň dağdaýdar tatsa. Ine öňümizde Türkmenistanyň çempionaty bar. Şo ýarşyň netijesem 2000 gatnaşýan çodar. Uy, öwes. Senem nirden gelýärdirin? Otorman geçdi bir diýersiň ha? Ýokla. Gaýtam gyzykly maglumatlary ýazyp aldym. Türkmenistanyň çempionatyna da üstünlük arzuw edýän. Sağ ol. Söhbet saňa da tälimçin garaşyp durandyr. Gyzykly gurrunlygyň üçin ýene öýdek sağ ol. Saňa sağ ol. Bir gepleşiň haçan içjekdigini siz maňa habar edip bilmersiňizmi? Hökman, men bir telefon beliň belläýin. 862 46 38 Bolly, belledim. Bolýa. Sağ olun onu. Bolly. Sağlıkta görüşelim. Sağ olun. Salam. Men tanımadyňyz öýdü. A men sizi tanıdym. Men sizi tanamok. Aýoglan, size näme gerek? Men hol baýarlykda kömelek çöpläp ýörkäňiz. Ýanyňyzda bardymy itim bilen? Onsoň, şu wagt size näme gerek? Hiç-de. Ýöne sizi gördüm-de. A siz bärde näme işleýäňiz? Kömelek çöpleýän. Şto aýdamy? Pawştaýdy. Aýoglan, bar gideýin-de, öýdäkler ýa biri görse maskara edýän sen. A siz bärde okuýaňyzmy? Ýa bu turgunlyşga çäňizmi? Bar gideýin-de aýoglan, zorolamy görýär häzir. Bolýa, şonu aýdyň, soň gitjek. Nämeni? Şto aýda näme işleýäňiz? Way, işleýän jany onştaýdy. O da näme işläp ýördiňiz? Way, näme işleýin? Gördüňa özüňem, kömelek çöpläp ýördüm. Bar gideýdi. Bah. Kömelek çöpläp ýörmekden başga iş ýokmy garama? Way, indi näme? Näme bagyşlaň? Adyňyzy bilemok. Siz bilen ýene görüşip bolarym, hadijek bolumda. Nisibämizde bolsa, kömelek çöplemäne gidemezse belki. Bar gideýin-de. Bor olanlar, bolýa sag bolun, sag bolun. Söhbet ayaňan gowy gutulandyrlar.
Turgunlaşıkda bildirmetde mi? Owa pirlaga. Düýnem Lukmanyň ýanyna bar gaýtdym. Batgowy. Ýarşa çellem entek 5-10 gün bar. Owa. Öz Lukmanlarymyň gödekçiliginde bolsaň, esasat tawşyryklaryny dolu ýerine ýetirden gülýaly bol. Bolýa pirlaga. Töhbet. Aziyada gatnaşan turgunlar taýlayan toparyň içinde Bayram Meretow bar eken. Häzirlikçe ona 3-4 turgun taýinlap, şolardan taýla diýipdir. Olaň içinde heň agram derejeňdekilerim. Başga agramdaky turgunlar taýlamakda ha mesele ýüze çykyp durat ýok göli. Ine heň agramyň Bayram agaň ogly berdiňki bilen deňde. Olam berdiňi gatnaşdyrjak bolup ajan eder. Entek öňümizde Türkmenistanyň birинçiligi bar. Vah ona da seyredilerle göli. Bidem özümden kyn tutar. Ondan men tek otornuklu gelinen netije de yok. Ýöne Aýam bakan edýärlermi? edilýäni federasiýada dawala şaýman bär ýandan gaýtdyk. Ýöne özüň bilýän. Ol has tejribeli tälimçi. Ondan gatyçyna tutup berseň, onky dogran bolupdyr. Kimiň ýanyna şonu aglasaň, elini galdyraýy. Ağırlayak bilen olar ýaly ýarşa ýollanmalaymak. Bir de gaty kyn nüşäýmese inim. Indi näme şeýdi? Yo inim. Inni nämeň bolmaz. Aýdýana entek çözülen zat ýok. Soňra çellem görüşürüz. Men gowy bejerip galdym pirlaga. Onu menem aýtdym. Düşündirdim hem. Düşündürürsem, ýöne ätýazy ellen bermeliýän. Mihmanna gelenine iň bolmany gülerýüdür derler. Salamu alaykum. Ýaşymy. Yüzüňizden çentsama öz gurrun üstüne geleýdim öýdän. Bayram ağa, ine söhbet bilen aziyada taýarlanmak barada gurrun edip otyr. Aýagyň näde? Bani mutlaşýam. Ýaşy. Indi gowula. Ýaňam aýtdym ha men, golaýda güýçli bejergallyk diýip. Uly bir şiket ýalet goýaýdyňyz Bayram ağa. Şiket alýan ýokmy sportda? Onuň dogry pirli. Ýöne gowy bejergalaň soňam şu wagt gowy ýaldyr. Ýöne adiýadan alkymna gelenine ýene agyrda aýtyn etjek. Onu soňam how janlym. Bize töwekkülçilik etmäge wagtym, ýagdaýym, mümkinçiligim ýok. Şunuňa bir dady. Birem şu zatlaň jogapkärçiligini düşünýär how Bayram ağa. Tutuluşup biljegine göwnümi diýetenden çykaryp dursa bide. Taekwondo'da aýagyň esasy kural bolup durýanynyň pikirini etmeli ekeniňizde. Herki zadyň öz düzgün tertibi bar. Çağaltda bir şirket ýetireňsoň, şo wagt bejertmeseň, ömür boýu ýanyndan galyny gal. Bayram ağa, olar ýaly öwüt ünnewi, şoglan entek, çağa haýtmaly ekeniňde. Çağa kamyň ýanyma gelen bolsa, aýdardym. Şular ýaly ýagdaýa düşmedi ýaly. Aladasyny ederdim. Şular ýaly ýagdaýa düşmeginiň aladasyny edip, çağa ganatyny gyrk goýberen. Sen ödüň de. Sen şiket salaňsaň geldi de bu men ýanyma. Näme? Men ne şiket alypmy? Kim? Kaçan? Sen menne türgelleşdinmi? Kaçan? Menne türgelleşýärkäň şiket aldyňmy? Ay bolýar Bayram ağa. Menem gaharma aýtyp goýberäýdim. O urunlar edip oturanyň peýdasam ýogny. Türtege deydimi? Dök genjiga yok.
etini ağırdandım. Başta bir ağırar, son geçkiler. Ecen kakınga mı tutallım? Onunla bar gidiver. Bar. Menem şoğluna gownum yetensen şeydip janypdy. Be. Şol oğluncuğa ufine. Be. Be. Näme öň aýtmadyň bu zatlar maňa? O näme gerek? Mene şu zatlardyň öýlemede iş hatap edýän bayram ağa. Onu soňam bu ýerde siziň hem hiç kimgem günäsi ýok. Öz götürmelji ýükümdir da. Han öýüňizdekiler taekwondo gatnama gatan etdiler. Şuun kiyali adımdı. Ay o zatlaryň gurrun kän bayram ağa. Ay diýana, çağlygyndan ihlasanyň şaýady bolamsoň, meňe insabym çatanyk. Ogluny ýeke taşlamak. Şoň üçinem ahyrny çeli synan şuwa görjek. Ansiz bir biýliňiz bek guşaň makaly. Türkmenistanyň çempionatyna da seni bir synak göreli. Gow bejergaren bolsaň oňarypsyň. Ýönente malmaly bolsun. Bizde güýçli lukmalar da aňyr baş insanlar mara. Türgölleşigim pededip bolmaz. Tapkırma tapkır oýlanyp perket etsek bolmanam durmaz. Han bolýar onda. Darynım habarlaşy berer. Aýtmana däliň pirli ağa. Ay ýerde. Salam gyýlar. Salam. Menem siziň ýanyňyzda tursam bolýarmy? Indi şunça ýerden saň oturmana ýer tapylmadymy? Ýermi? Ýere kän bolýan? Muman men özümem ýeke bolamsoň. Ay oğlan, sen ne bizi izarlaýanmy? Nira barsam sen bolup dursunly. Aýtdym men. Nesibämiz. Ay ne bileýin. Nesibänem özüň urukdurýan bolaýmasaň? Bolmasa menem gidäýin gyýdlaň ýanyna. Ay gidäý. Ýok, gitme. Way, gitdiýseňem gitjekkäli. Sen näme işleýän bu ýerde? Ya senem meýletinçimi? Ay ýok, meýletinçi da. Şu ýerde sport bilen meşgullanýan. Siz näme meýletinçimi? Hawa. Öňe bir halkara ýarşynda meýletinçi boldyk. Innem Aziýada meýletinçi hökmünde saýladylar. Okuyan ýeriniňden saýladylarmy? Hawa. Nirde okuyaňyz? Türkmen Döwlet Uniwersitetinde. Agyz, hemme zat aýdy oturmak hökman del. Way, aýdamda näme? Menem şu ýerde turgunlaşyp geçýän. Aziýada gatnaşýaňyzmy?
Ay olen tek belli der. Nesibämizde bolsa. Nisiben bilen uğur tapışmanı ökteseňle. Gatnaşarsyň hökman. Sağ ol. Aydanyň gelsin. Ahir sennenem gowsy deşdik gördüm ay. Men jorajyma beýdime de, gaharlanan bolsa da ýüregi ýokadyr. Ýöregi gideli. Olar baran nereyem? Siz gidip barýarmy? Hawa, ýygnan çygmady we şoňa ýetişmeli. Haçan gutarya ýygnaňyz? Ay, yarım saat, 1 saatdan. Men size garaşaýynmy? Näme üçin? Ay, ýöne. Ýöregi gideli. Garaşaý. Töhfet, taýýarlygyň çäginde turgunlaşyp geçmek üçin abada gitmeli. Nesip bolsa bir gün akşamlygy uğrar. Şoň üçin ertir ýanyň bilen pasportyňy alyp gelersiň-de. Petek almak üçin gerek. Bolýarmy? Alo, Töhfet. Bolýa. Bolýa onda. Yılgırsa leylim tayin yadına salar ayin. Yılgırsa leylim tayin yadına salar ayin. Haladım seni yüreğimin söyleri, sayladım seni, söylerim seni. Yalvarsa leylim tayin yadında kalan. Düştüm ben sana seher çağında, mehirli gülüm gal ağımda. Düştüm da sana seher çağında, ol kara gülüm gal ağımda. Güllerim yıldırıp Onsoň, abada näçe gün bolmaly? Ay belli dälente. O tälimçe bagly. Ola bir hepden az bolmarsa ýa-da ay görürse. Köplük kol gidýäňizmi? Awwa. He, näme? Öz toparyňyz bilen gidýänsiňiz-de. Wagt bilen başda şeýlem kädidik. Başga tälimçem bize goşulyp gitýän eken. Näme ol tälimçiň erwet adammy? Ay ýok, erwedem däl. Gowa adam. Ýöne häsiýeti biraz agyrrak bayramaga. Kim? Bayram? Owo, bayramaga. Bayram Meredow. O näme? Sen tälimçiňmi? Ýok. Neme? Näýleýsem kam. Men o tälimçi başga, pirli. Ýöne Aziýada bir ifat tälimçi bolup bayramaga taýýarlar. Şo ýarşa kimin gatnaşmalygyny kesgitlemelem şol. Diýseňem, sen nesiben gaty güýçli bolmaly. Şonça turganyň içinden seni saýlan bolsalar. Ay, onun tek dolu bellem däle. Öňümizde Türkmenistanyň birinçiligi amma. Oňam netijetine hökman berdiljekmiş. Onsoňam inkeçe ýeri
Bayramağın oğlum matnaşya berdi diýip. Yarışlarda esasy karşılaşmam şodan. Anna. Oğluny gatnaşdyrjaga bolar ha Bayram Merýadow. Wah esasy mesele onda da däl aýul. Başga nämede? Ayağım. Men ayağımın ağırlığını bakan etjek bolul başta. Kim? Bayram Merýadow mi? Hawa. Ýöne birinciden men gowy bejeri aldym. Ayağım gülýaly gutuldy. Onu soňam tälimçim pirli Bayram ağa ähli dady oň özüniň günäkardygyny aýdan soň pikirini ütgödäýdi diýen. O nähili? Aýon gurrun kan. Sen saýysdan aýul. Onsoň? Näme onsoň? Sen oňa aýtmadyň Bayramagyň sen kakаңdygyny. Ýok, näde baýdaýyn? Way. Ahyrsoň aýtmala bolarsyň. Bilerä ol. Agay senin bir zat diýýänligi. Kakamarda şo urunglerde soň. Men şoň gyýda da diýsem, oň ýüregi ýarlarmy nämemi? Hiç adam bolmazdy. Gaýtamara wat salsaň, geçikse bolaýmasa, oň sinin gülen ýaly bolar aýgul. Näme de bolsa aýdýady geçýän çäwir aýtmaýyn. Ol kakamyň ýanyna özüni oňaýsyz duýar. Ay görda özüň. Soň geç bolmasa bala. Bir kara devlette baltıyar ilmille arkada sayasınlar
Töhbet. Bayram ağa ha sınna tutturaydı diye. Türkmenistan'ın çempionatından son Asya'da berdi kengidi bilet tayinlap olacak diye. Kimidi? Bilemi. Hawa. Türkmenistan'ın barıncılığının netijesine qarajagam dälýärmi? Onkom düşünükli. Ätýaşdan ayağın ağırsa yine bilirse dahi kıssa qarada alzırama diyalli ýanlyrdy. İnim, näme dursun? Birenne, inni hemme gat özümüze bağlı. Bäh. Ayramağa oğluna ma goýasy gelmez. Ay yok. Men Bayram ağany gowy tanýar. Düýün kurundan soňa o bu meselede tarap tutup durmam kadiýan. Aýdýana, inni bar zat özüňe bagly. Aziyada var ya. Sen näme işläp ýörsiň bärde? Barsyn öýe var. Berdi sen gürleýişiň näýlay? Aýul, sen nire dursan entek? Gürleýişim. Sen özüňe görä. Ya sen bilen başgaça gürleşmelmi? Näýli urlaşmalan bolsa men ma berdi. Sen Aýgul bilen beýdik gürleşer ýaly kim ay? He, men Aýgul'un ağasygyň sen bilmeýän ronsuň o. Ağasy? O näýli? Sen Bilmedik sıramasana. Sen on Bayram meresiň gyzyny bilip daşyna kere aýlap beren kezap diýerler. Düşündiňmi? Aýgul menden näme üçin bu zatlary gizledik ha? Düşünüp bilemem. Jigim, dogry düşün. Men sen ağaň. Ağaň hökmündedi. Sen goramak men gorjum. Kakam aýtmarsaň gerek berdi. Özüm bilerin. Aýtjagym aýtmajagym. Yine bir jigedek şoň ýanyny görsem, menden gowluga garaşma.
Aygulcan? Aygulcan? Gıydım. Näme boldy saňa? Ece, Hawa? Aline. Bey diýdiň o. Hawa. Wah. Olong tanşanlaram ýaňy ekenli. Ýogsa Ayguljan tanaýaňa, çaga ýaly. Teher bir zat bolsa ilki bilen gelip maňa gurrun berýär. Näme olaň? Bir-birini tanap ýetişet şu wagtym bolman. Wagtçalarak tanaýan ýeremle. Olar ilkinji gerek owa daýsynyň katoýa baranlaryny görüşipdirler. Akna vadejäň aktygy diýdi weli. Goň maşgaladanlygyny bilip, mine çalarak ýynjallymam dogrusy. Wah, onsoňam bayram. Olawlan maňa bar zady sen barada gurrun beripdir-de. Nämeli? Sen ötü talapkär dawunrak tälimçidiň aýdyp beripdir oňa. Şeýdip tarypyň ýetirip oturan soň, Ayguljan näme? Min şoňydy diýmäne çekinendir-de çaga. Gıydımın ýanyna tarypyma ýetirenirler. Häsiýetiň agyrlygyny aýdypdyr. Ýöne şo bir wagtyň özünde ökde tälimçi diýem seni gaty öwüpdir ol. Onsoň gıydyňa sen näme diýdiň? Wah, hey. Menden öňürti bir jany jany gaýdypdyr oňa. Näme diýipdir? Ol kitgürleşip durkalar. Ýanlaryna baryp ikisiniň üstüne de gyýryk gaýdypdyr. Innem Ayguljan berde ähli zady kakama gurrun berer diýip senden çekinip ýör. Kakasyna aýdyny näme men näme etmelmişim? Yer gowy bolsa ogluna merwet oglun näme? Ýene şu ýagdaýlar sebäpli söhbet ünsüni bölüp türgürleşip peseldäýimizde biri. Han özüm gurraşaryn. Bayram, ýöne sen bir oçağa gat gaýrym sözler aýdyp göwnüne degäýmäwir. Ýokla. Men oň bilen tälim çökümine gurraşaryn. Bolýa. Maňa onuň gowy türgürleşip ýeňiş getiren gowy. Dogry aýtýaň. Özüňe bagly. Garşydaşyňa gowy tanaýan. Gora unutma. Ýöne oňa hüjüm etmäge de maý bermejek bol. Iň gowgora hüjümdir. Ýadyňdan çykarma. Aziýada gatnaşyp gatnaşmadygyň şu tutuşyga bagly.
dur. Enen ataň sen bu ýeňişiňe näçe wagt garaşdyrar. Senin tälimçiň şunça azabyly puja çykarjak bolýarmy? Ýeňiş üçin. Söýgüň üçin görüş, Ferhat. Hau kakam. Töhvet. İtaat edildi. Benim et yaşta. Töhvet. Barfinin bitver. Bayram ağa, sen men şo edekki haýyştymy ýerine ýetirmädiň o. Wah, men sen haýyşyňy ýerine ýetirdimle. Haýyşyňy ýerine ýetirenime begenimem, gynanymam. Sebäbi çağa dıhlas bolsa, oňa seniň meniň aýdanym hatda tenneşke tetenim götürüp bilmendir. Bayram ağa, pirli, men dözmöççülük edip tastanam oğlumu ulu ýoldan alyp galan ekenim. Oğluma doğru yol salgı verip, öktü türgün edip yetiştireniz üçün, ene yüreğimden sağ olsun aýdýan. Aziyada da yurdumyzyň awryny ýokary galdyrmak nesip etsin. Sağ olun, aýdanyňyz gelsin. Maňa beýdi piser etme Söhwet. Men gutladym gitjek. Ýeňsiň gutly bolsun. Aýul dur. Entek gitmesene. Gidemok. Ýok. Sen maňa düşünmedin. Eme, Aýul. Sen hiç saçanım gitme. Ömür boyu yanımda kal. Sport dünýäsindäki ilkinji ädemim maňa şowluk getirdi. Aslynda insanyň ýüregindäki ynamy, kalbyndaky makta dokkunlygy, söýgüsi, ediz watan öňündäki mukaddes borjy onu täze üstünliklere iterýär. Bu meň balymda da şeýle boldy. Men bagtyar diýaryň bagtyar raýaty. Häzir Aziyadanyň geçjek günlerine sabyrsyzlyk bilen garaşyp günnöki geçýän türgünleşiklerim meni barha ruhlandyrýar. Ýüregimdäki ýeňiş gadanmak arzum hökman hasyl bolar. Muňa ynamym uly. Maňa anam bildirdilermi? Anam ödäp, ýeňiş sadynyň astynda watan tuğuny belentde parlatjak günlerim daşdadar. Ýeňişli mendil han hazykka görünüp dur. Aziyada tarap öňe